Salam, hormatly dinleyijiler. Şu gün 2024 ýylyň 15 sentýabr hepdeniň ýeşilmi boldy. Hoş geldiňiz. Demokratik opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly watandaşlar, şu günkü gepleşiň temasy demokratik opozisiýa protestlere başlaýar. Ve şu protestler näil geçer, nirde geçer, şu arda urunları ýöne öňürtü şunu başlamak hak ve şu protestlaryň manysyny tez düşünýär. Näçe bir protestler edýär. Ine sizin bilşiniz ýaly 27 sentýabrda Türkmenistanyň garaşlygy bellenip geçirýär. Gelin birinji bilen bir seredeli garaşlyk näme aňladýar? Ýani siyasi tarapdan ya durmuş tarapdan garaşlyk bize näme berýär we näçe şu garaşlyk diýip ýani Ýoldaş Gurbanow gurulýa näme on bize dahyly bar? Näme ondan bize ýani peýdasy bar? Şu özünde seyredemizde men size düşünürüm. Eger bir siyasi nukta nazardan seyretsek, garaşlyk şu bizim döwletimiziň daşarky ýurtlardaky alyp barýan öz başlyk siýasaty. Eger bir içki gatnaşyklaryň netijesine seyretsek, ýani Türkmenistanyň içinde bolup geçýän sosial durmuş, siyasi, ykdysady zatlara seyretsek, onu garaşlyk ol Türkmenistanyň hökümetiň 3 bölümleri. Ýagny parlament hökümeti, mejlis hökümeti, ýerni ýetiriş hökümeti we kadet hökümetiň işlemegi bir tarapdan ýani döwlet şu 3 sany häkimetden abarat we bizim konstitusiýon haklarymyz. Ine şu egerde döwlet garaşsyz bolsa, onu içki gatnaşyklarda ýani adamyň arasyndaky hökümetiň we adamyň arasyndaky gatnaşykda hökümetleriň arasyndaky gatnaşykda şu ýazat bolmaly. 3 sany häkimet bolmaly, hökümet bolmaly, birinji hökümet ýani mejlis hökümeti bolmaly, olam garaşly bolmaly, ikinji hökümet ýerni ýetiriş hökümeti bolmaly, olam garaşly bolmaly we üçünji hökümet ýani kadet hökümeti bolmaly, olam garaşly bolmaly. Şonuň hemme ulgumy ýani her aýdan o ulgumyň ýani aşağı ýokarky hierarkiýasy garşy bolmaly. Ve şu wagtda olar bir tarapy döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan we döwlete ýani halkyň ýani konstitusiýon haklary bolmaly we isleýän wagtda isleýän ýerine şu konstitusiýon haklaryny gorak bilmeli. Ine şu hatlar bolmasa Türkmenistan garaşly bolmaýar. Türkmenistan hökümet suratda garaşly bolýar. Indi gelin biz seredeliň Türkmenistanyň näme bolup geçýär? Türkmenistanyň daşky siýasy garaşlymy, garaşly? Şu neçeli soňky 33 ýylda Türkmenistanyň daşky siýasaty ýani Niýazow bolsun, Gurbanow bolsun tapagy ýok. Men her wagt Gurbanow diýen şeýerdar prezidentler, kartinka. Häzir döwleti Gurbanow ýani dolanyp barýar. Döwletiň adyndan hemme dokumentler gol çekýär, hemme ýere gidýär. Umuman şu zulüm Niýazow diýen diktator, Gurbanow diýen diktator daşky siýasatda garaşsyz däl. Şunu garaşly, Putin'e garaşly 33 ýylda. Putin näme diýse, ýani Rossiýa näme diýse, agyny seredip duran adamlar, şolary gulçuluk edip, ýani hyzmat edip beren adamlar, watany satan dönükler. Men näme beýle diýen? Ine Niýazow alyp görsem, Niýazow men öňkü çykyşlarymda düşündirdim size. Niýazow her wagt Rossiýa seredip, hatda bizim Türkmenistanyň garaşlygyny soňkuryň hasabyna şu Rossiýanyň agyny seredip, haçan Rossiýa şoňa ruhsat berdi. Eýem Rossiýanyň özü aljak bolanyny öňürtülep, ýani olmaýan şeýlerini öňürtülep öz aldy. Ya bir ay öňürtülep öz aldy. Ýani Türkmenistan. Allah molin derrew Türkmenistanyň garaşlygyny özüne garaşly edip, ýani kultuny goýup, ýani diňe özüni goýup, ruhnama ýazyp, altyn asr diýip milyard pullar ogurlap, öz gyýyna Germaniýada ýaşaýan gyýyna berip, milyardlap şol bäde milyarder bolup getýär. Entek biz o mesele geler, ýani Türkmenistanyň şol diktatory tutsak eden soň onu da ýapşar. Indi Gurbanow zulm nämetdi. Gurbanow diýen bir Berdimuhamedov diýen bir jenaýatçy, öňüm jenaýatçy, muny basjak bolany bu Niýazow öldürüp hökümet basyp alýar. Şunun hökümet basyp alyp bolýar, basyp alypdyr, oňa göz ýumsak,
Şunun basmalarından Niyaz öňünde söz berip, neme? Putin öňünde söz berip, näme diýseňiz eder, galan berer, halkam gyrar, näme diýseňiz eder diýip boýnanyp, şoň ýa ygtyýarly bilen Türkmenistana hojaýynçylyk etdi. Olam derrew öz diktaturasyny gurup, ýa-ni Kakatyň, Atatyň, Babatyň atlaryny, öz atlaryny şekiller gurup, itini, özüne, eşigini, ýa atyny şekiller gurup, halka seretmen, halkym gurgur daşyna gidip bulýan işlep başlady. Olam Türkmenistanyň garaşlygyny özüne alyp, özüne Putin'e garaşlyk boldy. Häzir Putin'in ýykylmagy sebäpli şol adam hojaýynsyz ýaşap bilen ok sebäbi Gurbanly milli lider däl. Gurbanly arkada däl. Ol öz tohumynyň milli lideri, öz ýa-ni tohumynyň arkadagy. Şoň üçin häzir ýa-ni Erdogany dowam edip, zat edip hojaýynyň çalışýar. Öňüm Niýazowyň eline okşap ýören adam ygtyýarsyz, garaşly adam haçan döwlet başyna geçse, olam şu bizim döwletimizi başga adama öz hojaýynyna garaşly edýär. Ine şu ýaly Türkmenistanyň daşky siýasatyna biz garaşly. Şoňkuny biz Erdogana garaşly bolup başladyk. Öň biz Putin'e garaşlyk. Ine unutmayalım. Daşky siýasatyna biz garaşly. İçki siýasatyna içki ýa-ni aragatnaşyklarda, ýa-ni döwlet halkyň aragatnaşyklaryna biz garaşly. Bizim garaşly. Sebäbi şu garaşlyk bolmak üçin, döwletiň garaşlygyny ýa-ni tasdiklamak üçin 3 tane hökümet bolmaly. Bizde ýok. Onu Gurbanly belliýär. O hökümetlerim Gurbanlyň agyna sebäpdi. Näme diýse, onuň tire çyk gelýär-de bir agyndan ýerine aýdýar, bu näme üçin şu tasdiklap otyr arkadaky şöhret başgalar bilen ok. Mektepde ikilikçiler oturup dostudan ýazýar. Şol ýaly ýa-ni hökümetimiz bizim şol ýaly ygtyýarly, ýagny garaşly Gurbanly Erdogana ýa-da Putin'a. Şol ýaly bizim içki ýa-ni durmuşymyzda da içki döwlet bilen halkyň gatnaşyklaryna garaşlyk ýok. Onuň daşyndan ýene bir element, ýa-ni garaşlylygy tasdikleýän bir element bizim konstitusiýon haklarymyz. Biz isleýän ýerimizde öz haklarymyzy gorap bilýäris, gorap bilmeli. Şonun bir garaşlylygyň alamaty. Olam ýok. Diýmek bizde garaşlylyk ýok. Bizde kagyza bada ýüzünde ýok şol. Ine men şonu düşünjek boldum size. Hormatly watandaşlar, ine şu sebäple häzir garaşlylyk bayramy ýetip gelýär. Bul bir parodiýa. Sen näme garaşlylyk bayramy belliljek? Egerde ne daşky siýasatda garaşlylyk bar, ne iç gatnaşyklarda garaşlylyk bar. Şoň üçin biz şu ýa-ni bayramçylygy peýdalanmaly, hakyky garaşlylygymyzy almaly. O diýmek näme? Biz size haýyş edýäris 27-nji sentýabrda hemmäňiz çağalaryňyz, dowul gatnaşyklaryňyz, ýa-ni MHM'de işleýän adam dostlaryňyz bilen köçe çykyp bayram belli. Bu bayram Gurbanlyň bayramy däldir, Niýazowyň bayramy däldir. Bu bayram Türkmen halkynyň garaşlylyk bayramy. Türkmen çynowniklary ýüzlenýän, sizem Gurbanly bar ýok, oňa seretmen. Gurbanly bir pasajir. Ýa-ni poýda menen pasajir indik stansiýada düş arest bolmaly. Siz bedenip, geyinip hakyky Türkmenistanyň garaşlygyny bellemeli. Bayramçylyk görkezmeli. Gynap durmalylar. Zulüm gider. Häzir netip bolsa ony biz ýa-ni arest eder. Ýöne siz döwlet işgärler, siz maksadyňyz, sizin edýän işiniz döwlet meşguliyeti, döwleti bähwitli, halka bähwitli işler etmeli. Sebäbi siz döwletde işläp döwlet borcuny badyny, sizin döwlet statusyňyzy bilen zok. Sizin garaşly Gurbanly ýaly kezaba, siz döwlete garaşly däl, siz kezaba garaşly. Şoň üçin sizin elinizdäki wezipäni, statusy Gurbanly kezap bulunup, ýa-ni halka görüşýär. Diýmek sizem garaşly, garaşsyz bizim döwletimiz üçin garaşsyz siýasaty ýa-ni ýürüp bilen zok. Sebäbi siz garaşly. Şoň üçin MHM'de garaşly, polisiýa garaşly, prokuraturada garaşly, suwtlar garaşly, häkimetde kabinet ministri garaşly, ýerine ýetişik hökümetiň bar ministr, departamentler hemmesi garaşly, parlamentde garaşly Gurbanly zulma.
Biz şundan çıkmalı, burçuluktan çıkmalı. Biz konstitusiya yapışıp konstitusiya boyunça gitmeli. Yani şunun için men senin hem mäňidi şul gelecek bayrama çağıryan, şul biz köp pikir etdik, şul bayramy näme belläli, protest edelim ya da adamı köçe çıkarıp, yani haş edip köçe çıkıp şolu bellesin mi deyip biz köp ýa-ni ýygnaklarda pikir etdik. Iň bir gowy pikir sizi hiç hopa salman, bayramçylyk bellep, maşynyna ýa-ni signal berin, aýlanyň şäherde şowuny, baydak çıkarın, egerde polis ay usilini bolanok diýse, o näme bolanok? Bayramçylyk bolanok, işlemek bolanok, iş ýok, daşna gitmek bolanok, hiç tat bolanok. Biz öz köçämizde, biz öz owamyzda, biz öz şäherimizde. Siz kim diýmeli? Biz bayramymyzy belirlejek. Garşyk bayram dämi? Ya diňe Gurbanyň bayramymy? Ya diňe Serdanyň bayramymy? Ya diňe olar parat geçip öldürip berip akşam ýa trek çekerlermi? Bizim bayramymyz. Gurbanyň ýyňam daxily ýok, Serdanyň seňem olar ýaly sen şolu garaşly ýa golasaň seňem daxylyň ýok. Bizim bayramymyz diýip çykmaly. Şu ýaly bayramda görkezmeli bizim kimdigimizi. Şu ýaly bayramda biz näme diýärmizi biz görkezmeli. Ine hormatly watandaşlar, biz sizin hemmäňizi 27 sentýabrda Türkmenistanda geçirilecek bayrama çağırýar. Şaryk alıp çykyn, gül alıp çykyn, çağrylym gendirip çykyn we azatlyk, garşylyk howany dem alyp berenin. Tizen hakyky garşylygyny ýetip gelir. Nesip bolsa onuň üçin biz köp zat edýär. Sizin kömegiňiz bilen biz şunu alarys. Inni biz protestlara başlaýar. Şolam size belläp geçip goýan 25 sentýabrda Washingtonda menen barýan şöyle Washingtonda saat 11'de Türkmen ilçhanyň öňünde biz Türkmenistanyň bir kanun bir güne yatan, basylyp giden we yatan türmelerde adamlar gollap bütün dünýä şonu jar etmek üçin Türkmen ilçhanynyň öňünde biz protest etdik. Manifestasiýa. Şu manifestasiýany biz ýa-ni salam aleykum Nurjan apa. Aha, salamlar. Bagışla. Şu manifestasiýany biz bütün dünýä görkezeriz. Şu manifestasiýada biz bir hat ýazarys. Hökümete ýüzlenip. Siz hökümet bolýan bolsaňyz, bir güne batyran adamlary amnistiýa çykaryn, ýa-ni garşylyk güne we bütün dünýä görkezin. Biz bir döwletiň bir amnistiýasy bar. Şu amnistiýanam ýa-ni ol pul üçin däl, para berýänler däl, hakyky ýöneköy maşgaladan basylyp, közenip, çağrıldaşyny közenip, olaryň içinde közenip bir güne şolar çykaryn diýip ýa-ni biz haş ederiz. Biz talep ederiz we şol haty biz bütün Washington'a ilçhanalara ýa-ni ýemelerine dürli dilde uğralarız. Diňe Türkmen hökümetlerinde bütün dünýä hökümetleri bizim Türkmenistanyň öňünde Washington'da bunu ýaly protest edýän halk ýokdur. Washington'da öz ilçhanyň öňünde protest edýän halk ýokdur. Diňe Türkmen halky edýändir şonu. Ondan soň 12'de biz gidip Türk hökümetiniň öňüne bararys. Ýagny Türk pasportlarynyň öňüne bararys, ilçhanyň öňüne we bir kanun ýagdaýda saklanýan Türkmenistanyň grajdanlary Türkiýede deport lagerde hiç bir şertsiz saklanyp kötün vurup ýören adamlaryň haklary bozulýany üçin, şolara advokat berilmeýän üçin, şolara ýa-ni seyretmeýän, dinlemän Türkmen hökümetiniň aýdany sebäpli para alyp Türkmenistana uradýany sebäpli biz şonu aýdyp geçersek, Türk hökümetine ofisial hat bolşursa, şo haty bütün pasportlar Washington'da bir guruma bolsa ýaýladar, ýemaýlar. Ne şu bir aksiýany biz başlaýar 25-ne, iksany aksiýany, ýa-ni manifestasiýany size motivasiýa bermek üçin Türkmenistanyna siz bayramçylar çykarýaly. Bizim protestde öňüne ne diýär? Kötün protest edýär. Size motivasiýa bayrama, garşy bayrama çykarýar. Onsoň 27 sentýabrda biz onuň öňüne baryp şo ýerde de edir şo temalarda ýürüýtürleşdirilen protest geçirir. Sebebi 20'sinden 30'una çeldi. Yani onun plenum var ya, her yılki plenum şöyle bar devletlerin daşlı işler ministerleri var ya,
prezidentler var ya ve şöyle hemmeler görsün Türkmenistan'ın ýagdaýyny ve Türkmen halkynyň köseni yani. Şu wagtda 27 sentýabrda şol protesti gollap, Türkmen halkyny gollap, Toronto'da Muhammed Döyüşi yani Koordinasyon Center protest eder şu anda. Ve şol protestler gollap Berlin'de, Warşawa'da protestler olur. Siz onu bizim YouTube kanallarımızda açık efirde görürsünüz. Hormatly vatandaşlar, inni protestler başladı. Bizimni şol iki sany cinayetçi Gurbanguly Berdimuhamedov bir topar adamları öldüren, halka karşı genosid eden, koronavirüs yok deyip ayda 100 miňlerçe adamları öldürüp, yani günäsine galyp, hedir edip, aydyp çap gezip gören adam cinayetçiyi bir tutak etmeli. Serdar Berdimuhamedov konstitusiýany bolup, bizim seslerimizi oğurlap, özüni prezident edip, hiç etmen halkımızdan yani zapretler koyup, daşına çıkmadıyalı halkımızı mundan meter gawap, internetler yapıp gören adamı cinayete çağırıp, ona bir cinayet yani jogapkärçiligiňe çağırar. Şonuň üçin wagty geldi. Entek şu 27'den soň 11-nji oktýabr var, Erdogan Türkmenistanda var ya, biz şu ýerde de görkezmeli. Türkmen halkynyň kimdigini. Erdogan Türkmen halkyny gyryp ýör Istanbulda ve beýleki şäherlerde deporta salyp, biz Türkmenistan'da indi şoňa görkezmeli. Näil deportun iyisini, näil deportun yani manisini biz şöyle çıkmalı. Şoň üçin vatandaşlar, illeşler wagty geldi. Şu edermençiligiňiz bağ bolsa biz görkezmeli. Sebebi biz garşysyz bolmasak ýaşap bolmaýar. Biz ilata döndük, biz ilat bolduk. Biz Türkmenistanyň grajdany bolmaly. Grajdan bolanda sen hakyň var, sen jogapkärçiligiň var. Çünkü ne jogapkärçiligimiz var, ne haklarımız var, hiç tadımız yok. Millerimiz var, cayımız var, yani çağlarımız var. İğmene çörük gözlep entep yiyoruz. Başka tadımız yok. Taşırıp entep, içinden entep. Yallakçılık etmeli bolýar. Yani başlayınçlık etmeli bolýar. Nämeler bu hatta? Haçan mümkinçilik bolanda yallakçılar biter, maşenikler biter. Artyn gazanıp bolýan bolsa, halk düzelip, yani ahlak taýynyň galyp gider. Şoň üçin bize hökman demokratik reformalar gerek. Bize hökman Türkmenistan'da diktatör sistematyny çalışmak, diktatorlaryň boýundan tutup, yani cinayete çekip biz basmaly. Ine hormatly vatandaşlar, bizim efirimizde Nurjan apa goşuldy. Nurjan apa, ýene bir salam aleikum, hoş geldiniz. Salam vatandaşlar. Salam Murat Kılıçeviç. Bağışlan Murat, geç kaldım. On tapawul yok. Ine Nurjan apa Amerika'da bolup geçýän protestlaryň esasy atwetsyny, ýa-ni jogapkärçilikli bizim devlet toparmazdan ve demokratik opozisiýanyň toparmazdan şo ýerde gurnoýçy hökmünde bolur. Razışenler alınıp dur, hemme yani ruhsatlar alınıp dur. Men hemme opozisiýa ýüzlenýän. Hanamov, sizin doğum arnaşyňyz öldürildi, basyldy. Siz görüşdüňiz. Sizem ya oturan ýerinizde ya da goýulyp hökmüne bir çykyş edip şu protestler goýulmaly. Bu protestler Murat Urwanyň protesti diýär. DWT protesti diýär. Bütün opozisiýanyň protestleri. Kimde kim goşulyp bilmese çykyş edip halka ýüzlenmeli. Menim bolýan şu protestleri sebebi bizde biýüne basylan adamlar köp. Onun naşary ine Soyunov, Iklimov, sizin doğum arnaşyňyz öldürildi, basyldy, weýran boldy. Sizin protestler gollap çykyş etmeli. Özüňiz goşulmasaňyz da ýa-ni sizin aktivistleriniz goşulmasa da siz çykyp gollamaly. Bu gollu bizim gollumuz der. Bu gollu Türkmen halkynyň gollugy. Şoň üçin imsim oturmanda bir söz aýdym, bir halka motivasiýa berin, halky öňe iteler. Halka düşündürün. Hökman protest edip nägirlikni aýtmasaň, onu hemme zat gülýärli, halka muhlap dur kellerini aldypman gediýe, Gurbanuly tire guryp, aýdyp, at çapyp, itler bilen gezip, eşekler bilen gezip, eşeğin itin pişimin medallaryny halka berip gezip ýörer. Şoň üçin vatandaşlar, idiotlar tutulýar, idiotlar tutmağa wagty geldi. Ine şu maksatda
şu uğurda Nurcan apa sen näme pikir edýäňiz? Bu diňe DWT bilen demokratik opozisiýadaky ýa-ni öňe giden adamyň protest manifestasiýasy ýa-da bütün Türkmen halkynyň manifestasiýasy. Yok. Bu diňe debeten meselesi däl. Hem bütün Türkmen halkynyň meselesi. Eger de biz beýdip sessiz otursak, men opozisiýam başga, men goşulşak gel, onu etjek gel, bunu etjek gel, men öz adamlarymam iýerjek gel, zat bilse, ol bir ýalňyşlyk diýip hasap edýär. Bu biziň opşy meselemiz. Yani hükman her kim goşun koşmaly, gelmeli, mitinge gollamaly diýip hasap edýär. Bizim sebebi her opozisiýadan oglançyklarymız var, siýasetden ýatan. Biz aýrymçylyk edemiz o. Haýsy opozisiýadan bolsun, haýsy partiýadan bolsun, hemmesi biziň oglanlarymız, biziň türkmen oglanlarymız, biziň vatandaşlarymız. Biz olar üçin görüşmesek, biz ses çykarmasak, ona orslaryň diýşel groşçyna dedi. Yani biz hükman aýdyp geçmeli. Murat Geçersiz hemede de aýdyp berdiňiz, adamlara düşündirdiňiz, hemmesine dogry goşulşýan bir goşulşmadyk meselem var. O Türkiýedäki, yani biziň neme raýatlarymyzyň o taýda bolmasy Erdoğan'ın hem de günäsi däl. Eger de biziň halk, biziň eger de başlylarymyz, çinovnikler ya da prezidentimiz buna yol berýän bolsa, adamlar göz gyna ýagdaýda ýaşap, özüniň eklenji üçin daşaryk çykýan bolsa, maşgalaryny taşlap zat edip. Ol Erdoğan'ın meselesi däl, ol biziň meselemiz. Şoň üçin Erdoğan'ın öz ülkesinde parýadyk etjek bolýar. Yani bilýäňiz, o taýda da mülteciler gaty köpeldi. Onun için o nähili erwet ýagdaýlarda da bolýar biziň türkmen halky. Yani o taýda oňurlyk, jümrülük diýdi, öldürme diýdi, dat diýdi. Yani aslında bolmaly däl. Bular gaty göz gynyň bir ýagdaý döretýärler o taýda. Biziň halkymız şonuň üçin her kim öz watanyna eýe çykmaly. Indi Turkiýadan öz watanymyza gitmeli halkym size ýüzlenýär. Bolenni başga ýurtlarda sansarap beýdip özüňizi bir erwet ýagdaýa salyp bolenni yetdi. 20 ýyllar şo taýda neme jebir çekip ýörsiňiz. Gaýtmaly, maşgalamyza, watanymyza eýe çykmaly biz. Bizim durup dururken bu mitingleri yani edemiz o. Biz halkymyza aciz, yani gaty bunyal erwet ýagdaýda bolduğu üçin bizem çykýas. Washington'da men şigedek näýerine 12-nji gedekde gidýän. O taýda bir köçen düzmünde hemme pasolstwalar ýerleşýär. Hiç bir pasolstwan öňüne biziňki ýaly halk çykyp bir miting, demonstrasiýa, protest eden oklar. Näme üçin? Sebebi bizde ýollar ýapyk, adamlar aç, işsiz. Yani diýene her ýerdekden her pudy alym minus. Şonuň üçin biz bu mitingi Murat Kılıçdaroğlu ya da DWT topar ya da men özüm için edemiz o. Bütün halk için edýär. Şonuň üçin siziň ses bermäňiz, gelmäňiz, gatnaşmaňyz hükman diýip hasap edýär. Eger de watan bize gerek bolsa, çağlarymyzyň gelejegi gerek bolsa, şolar üçin biz göreşjek bolsak, biz öňe çykmaly, ses bermeli, gelmeli, gatnaşmaly. Sağ olun Nurcan apam, söýleriniz üçin. Ine biziň efirimizde Alparslan gatnaşýar. Salam aleykum. Bileşýärmi? Waalaikum salam Murat. Gowmusyňyz, janyňyz sagmy? Siz näme pikir edýäňiz? Öz pikiriňizi aýtsaňyz, ne şu ýaly halkymyza biz maslahatlar berýär. Garşylyk hükman gerek. Garşylyk maşgala gerek. Bir adama gerek. Garşylyk owa gerek, köçe gerek, garşylyk hemle gerek. Garşylyk diýäň
Yani edenetlilik değil. Sen öz döwletiň garaşly bolmaly. Sen öz halkyň garaşly bolmaly. Halkyň içinden çıkan hökümet öz halkyna garaşly bolmaly. Öz halkyna garaşly bolup halka hyzmat etmeli. Biz şoň garaşlygyny gurmaýar. Sen näme pikir edýäň? Garaşlyk wajypmy türkmen halkyna, türkmenlere maşgala her bir adama wajypmy ya garaşlykdan ýaşap bolamka? Garaşlyk wajyp mırada. Men oýlaýan hemme şu mitingler hemme dady biz dogry görüşmeli ol diktator rejimini. Görüşmesek bizim o taýda gelejegimiz, durmuş derejemiz gitdigiçe peteler, problemamyz hem gitdigiçe köpeler. Men oýlaýan her bir türkmen raýaty edilmeli ýalap. Sizi ýalap gene hemmemiz görüşmeli. Görüşmesek bir rejimi ýeňip bilmez. Doğrudur. Doğru. Doğru diýem. Sağ bolun pikiriniz üçin ine watandaşlar. Siz ine men ýüzümi halaman bilersiňiz, Nurjan apany halaman bilersiňiz, DWT adi bir topar ýanky haýtarlar, bir topar çituş kroçuk diýýän ýa. Onun gepine gidip oturup bilersiňiz. Ýöne siz öz-özüňizi alýan. Bizi halaman, bizi o ýanky boşulma. Ýöne öz adatlygyňyzy alın. Özüňiz adat bolun. Öz garaşlygyňyz bolmaly. Sen hiç mi garaşly bolmaly? Bir özüň ot bilmeýän çinownik, MHM, polisiýa garaşly bolmaly. Arkyň köçede özmeli. Şol kanun bolsa, bulugundan tutup ýanky prokuratura gitmeli, ýa suda gitmeli. Sen kanun bolsaň, seni bulugundan çekip giderler. Şu ýa döwlet bolmaly. Garaşly, kanun işleyen, kanun iň ýokary derejede işleyen döwlet bolmaly. Biz şu döwleti gurmasak, şu gurynçak ýöne kösener durur. Sen milyonlardan ay Türkmenistana bargyň tarlar sen. Sen ýa-ki Berdimuhammedowyň doğum garnaşy däl, sen ýerleriň birinji liniýasyna giren ol. Şoň üçin bagşla sen hökümet tarlarlar. Sen hemme kazananlardan ulun pikirçe ulunky senki däl. Ene gurbany gün aýdýar. Pul ýokmy? Berim biznesmenler jaýlary. Ýa-ki jaýyň şahadatnamasyny bermän. Garaşyň. 2-3 ýyl geçen soň sonra niýeden pullar alyp alyn diýip ýyna jaýlar alyn diýip. Görýäň, ýol boşy, ýa-ki Türkmenistanyň ýol boşy. Halka hyzmat etmeli adam, milli lideri. Halky östürüp, halka dine kömek edýän, amnistiýa çykarýan, ýa-ki bendelere kömek edýän adam gaýtyp basyn, urun, öldürün, talan, men maşenik, men size maşençilik öwrüdüm diýip ýa-ki öz ýanyndakylar maşençilik öwrüdýär. Şu ýa döwletde sen bagtly bolup bilmeýän, sen Türkiýede ömür boýunça işlemeli bolsun. Türkmenistan gaýtyp gelýän ýarym ýyl gitmeli bolsun, sen pul ýetmeli. Her kim seni talar. MHM'den başlap, Uçkowadan başlap, Molinlerden başlap hemmesi. Bizim şo güne bardyk, başga her kim öz kiçik epizodyny, ýa-ki öz peýda zatlaryny pikir edýär. Umum serden Türkmenistan. Umum serden Türkmenistanyň içinde öz kiçik bölegi gören ok. Biz gözümüzi açmaly boldy. Döwlet ýa hökümetden ibaret däl, döwlet halkdan ibaret. Hökümet halkyň içinden çykýar. Halk hökümetiň içinden çykan okdur. Halk döwletiň içinden çykan okdur. Halkyň içinden hökümet çykýar. Hökümet bilen halk goşulyp döwlet emele getirýär. Terki diýende şoň üçin Konstitusiýanyň 3-nji maddasyny aýdýandylar. Türkmenistanyň iň ulu organ, şondan uzat ýok. Milli liderden hem uly, halk basygatyndan hem uly, prezidentden hem uly, kabinet ministrden hem uly, prokuraturadan hem uly, ýokary karyetden hem uly. Bütün şu hemmeti goşsam şolardan uly zat Türkmen halkydyr. Ýeketek iň ýokary organ Türkmen halkydyr we şoňa hemme gurumlar ýa-ki döwleti ýa gurumlar boyun eýmeli. Gurbanlydan başlar. Bizde näme? Bir samsyk öňe çykyp, birini öldürüp, men ine prezident diýip belläp, ondan men milli lider diýip belläp, ine men oğlumam prezident diýip belläp, bizden soraman seslerimizi oğurlap, Türkmenistanyň külünü çykartyp otur. Haçana çel çydar. Haçana çel namyzyny şu zatlar çydar. Kim ol? Hiç kim.
Adam hiç kim, kakatan hiç kim, öden hiç kim, maşgalısına tohumuna Türkmenistan'ı hizmet edip bir medal kazanan adam yok tarihinde. Öz oğurluk edip basılmalı adam, basılmayın deyip niyası öldüren adam. Biz zulma hizmet etmeliler. Şoň üçin men organlary ýüzenýän egerde siz bu polis ýa-ni sistematyny ýasajak bolsaňyz, polis ministrligi ýasajak bolsaňyz, hakyky halkyň awraýyny gazanyp işlejek bolsaňyz, bu aýly aljak bolsaňyz, biz size gurt beriş şu ministrligi. Biz size 1,5 milyondan 15 bin dolar çel aylyk beririz aýyna. Siz ýa-ni ziyat kalmady ýaly, siz adamları tanımaz ýaly. Biz size 20-25 ýyl işläp pensiýa çykarýalydyr. 45 ýaşynda pensiýa çykýan. Hezledi pensiýa alyp gerip ýörärsiň sen. MHM, polis, prokuratura, sudlar biz size şu şertleri ýasap beririz. Siz adamları tanıman, dini, konstitusiýany gorap, prezidentden, hemmelerden, maşeniklerden, yallakçılardan konstitusiýany gorap gelip döşüňizi kakyp ata-babalar sizi ýa-ni hormat koyup gören ýerine gujaklar ýaly edersin. Şoň üçin wagty geldi. O zulümden çekilin. Sizin adyňyzy, sizin goluňuzy, sizin wezipeňizi, sizin ýa statusyny ulanyp gurbanyny size baş edip halk öldürýär. Halky ysyrýar. Bolledyňyndy. Siz döwlete hyzmat etmeli. Hökümetiň ýol başçyları egerde bir kamçylyk etse, oňa hyzmat etmeň. Siz hökümete hyzmat etmeňizi dowam edin. Konstitusiýa hormat koyun. Men şoňa sizi çagyrýan, sebäbi wagt çaltlaşýar. Halk birden galaýsa, ýöne sübürk gidýärsiň hemmeňizi halkyň tarapyna geçmäni pikir edin we Gurbany Berdimuhamedowy tutup bir jenaýat çekmeli. Her ministeriýasynda, her departamentde öz gruppaňyzy ýasaň. Şuna halk galaryna gruppa bolup Berdimuhamedowy tutup alyňda halka tapşyryň. Siz geroy bolarsyňyz. Hakyky gahrman bolarsyňyz. Kezzap öz tohumnyň milli lideri, öz tohumnyň arkadagy kezzap özüniň gahrmanyny siz tutup getirseňiz halkyň öňüne, siz hakyky Türkmenistanyň gahrmany bolarsyňyz. Ine biz şunuň bilen efirde gutarjak bolýar. Nurjan bir aýtjak dadyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. Aydın. Yani häzir reklamalar Instagram'da, TikTok'da, YouTube'larda her yerde var. Okan goşulsun, paylaşın, bitti de garaşıyaz. Bu mitikler geçirmemek hükman. Sebebi yukarıdaki çinovnikler bir duyanoklar. Neyse aydı otur. Yine de öz eden ettiligi halk yine de gödgüyüne yağdaydı. Studentler gödgüyüne yağdaydı. Okuwçylar, pensionerler hemmesi. Şunun için bir o tayda özgörçlük hükman edilmeli. Hükman edilmeli. Şunun için mert bolun, Türkmen halkı merttir. Gelin, koşulsun, vatanımıza iyi çıkalım. Sağ olun. Alparslan goşak dadyň bolsa aýdyn, oňa biz efir ýaparys. Burada men şu Türkmenistanyň waýen işgärleri, pasolsaň işgärleri hemmesine ýülenesim gelýär bir tähelçe bir arnamysyňyz bolsa, bir tähel adamçylygyňyz bolsa, ýa-ni Abhazyada ýatan, kösenip ýatan näçe türkmen dogullarymyz bar. Täjikistanda ýatan näçe türkmen dogullarymyz bar. Şolar jaňatyp kömek dogry ýapasoldan olar diýemmişde, näme üçin gitdiň, näme üçin bardyň otaýa, eýle, beýle, kömek dogry näme üçin baran ben, siziň näme işiňiz adam, otaýa näme üçin baran? Kömek et, kömek sorap jaňa otyr adam size. Eger şu rejime gulluk etmen, halka gulluk edin diýjek bolýan. Doğru. Halka gulluk etseňiz, nesip bolsa, halk kaçanam bolsa bu rejimi aýrar. Soňra halka gulluk etmeseňiz, şu wagtdan başlamasaňyz soň günüňiz kyn bolar. Doğru jenaýda çekilip bilersiňiz. Gatda belliýär. Konsulluk pasolsa sen näme gelin bärik diýip soramaly. Sebäbi kä wagtda men seni berem ok bärik.
Sen iyi vermelem de Tamam. biz özümüz gitmeli isten yerimize. Bizim konstitusiyon borcumuz ol, hakkımız ol. Sen yönü bize hizmet etme, sen hizmet etmen maşençilik edýände bize ýa-ni bizi tanqidleýän. Şu zatları halk düşündürmeli şu konsolluklukda. Ine son 33 ýylda İksan Kezzap Niyaz bilen Gurbanoğlu Bermuhamedov bizim ata-babamızdan galan döwletimizi öz hutuk döwletine öwürüp öňden gelýän Türkmenistan döwletiniň adalatly we bitarap guruluş, döwlet guruş sistematyny ýok etdiler. Döwletde bikançylyk, paraxorluk, ýallaklyk, çepekçilik, ýaly gylyk häsiýetler östürip bizim gözel, gülýan ülkemizi Türkmenistan watanlygy katastrofa getirdiler. Biz hemme Türkmenler bolup üýüşip, birleşip şol Kezzap Gurbanoğlu zulmündan diýinmeli we hakyky garaşly Türkmenistan döwletini gurmaly. Türkmenistan hakyky garaşly döwlet bolmaly. Türkmenistan döwleti ne de Putin'a ne de Erdogana garaşly bolmaly. Biz garaşly Türkmenistan döwletimizi gurup beýlik döwletlerdäki ýaly garaşly halk bolmaly. Hormatly ýerleşler, häzir bizim öňümizde dünýäde en tek görülüp eşitilmedik ul taryhy mümkinçilik peýda bolýar. Biz öz taryh şansymyzy ýitirmeliler. Biz çüýrük tohumynyň milli lider bolan Gurbanoğlu Bermuhamedov diýilýän Kezzapdan diýinmeli. Biz onu arrest etmeli. Gurbanoğlu we Serdar Bermuhamedowlar jogapkärçilik çekmeli. Şoň üçin Gurbanoğlu gülmol Türkmenistan diňemi. Hormatly vatandaşlar, biz efirimizi gutorýar. Efir gutormak men size bizim aýdymçymyz, bizim atgadan artistimiz Murat Sadykow barada bir aýçak sözlerim var. Murat Sadykow ýadyňyzda bolsa aýdymlar aýdýady. Lemmer peslenip suwlar akýar seslenip diýip. Ýadyňyzda bolsa bir topar ýa-ni aýdymlar aýdýady Türkmenistanyň aýdymçysy bolup, menem ýaş wagty ýa-ni radio bizde giýje unitda şo radio aýdylanna şoň aýdymlary eşitip kellämde galypdyr ýöne gowy göremokdum. Dogrymy aýdaýyn. Şol telewizorda da bolsa derrüw geçip başga zatlar diýdi. Bizim üçin bir ýa-ni tyňyl Murat Sadykow ýaly bir nimeler ünsüremiz okdy. Ýöne ýaşym geçmeli bilen ýa-ni şahsın ötme bilen ine inni şo zatlary düşünüp başladım. Ine şu Murat Sadykow bir aýdym aýdýar, Russiýanyň belli bir kinosyny şol aýdym şoň sesi bilen ýanglanýar we şo kino bütün Sowet Soýuzynyň ýa-ni çägine belli bir dereje galýar we şol aýdym esasana şo kino şol aýdymy galýar. Ona Murat Sadykow aýtdy. Gelin şonu men dinledeýin size ve şunun efirimizi yapalım. И победы я смотрел фильм «В бой идут одни старики». И вдруг в самом начале фильма зазвучала смуглянка в моем исполнении. Я от души был растроган и благодарен режиссеру фильма Леониду Быкову за такое доверие к моей работе. В фильме песня оборвалась. Ее прервала война. На то она и война, жестокая и беспощадная. Пусть песни звучат до конца, сегодня, завтра, всегда. Когда летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось ей сказать: станем над рекой, зорьки летние встречать. Раскудрявый, клен зеленый лист свежной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый, клен зеленый лист свежной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый. В день 30-летия Победы Yine hormatly vatandaşlar, şu ýaly şahsiýetler Türkmenistan garaşly boldy. Yine häzir şu ýaly şahsiýetler ýok. Garaşly,
intelligensiya, halka pikir berýän, halkyň adatlygyny ökülýän, halka öňdäki durmuşlary beýan edip berýän, arzularyny kanagatlandyrýan bizim şahsiýetlerimiz ýok. Bolmadym egerde biz diňe puly kowlap ýörsek, biz diňe ýa-ni näme iýsek diýip kowlap ýörsek, bizim geleceğimiz hem ýok, biz ilat hökmünde bolar. Şoň üçin şuraya şahsiýetler dürmeli. Häzirki şahsiýetler diňe gurbalyny we serdary we olar diňler ýaly diňlerinde utunusyn diýip. Şoň bilen biz efirimiz tutarýar. Türkmenistana şahsiýetler dürmeli, Türkmenistana intelligensiýa döretmeli, Türkmenistana garaşsyz bir tarap jemgyýet dörmeli, Türkmenistan garaşsyz bolmaly. Biz şoň bilen efirimiz tutarýar we senin hemmäňize birinji bilen saglyk arzu edýäris. Hoş sag bolun, hormatly watandaşlar. Indiki gepleşikleri çeldi. Hoş sag bolun. Hoş sağ olun.